Hormatly Atawatyn TV YouTube kanalyny tomoshaçylary, biz bugün size ören garaşlayan bir habar getirdik. Yani Türkmenistan halkara uçar atlaryny tapkyrlayan açýar. Bugün Türkmenistanyň prezidenti hormatly Serdar Berdimuhamedowyň başçylygyna Ministrler Kabinetiniň meclisi geçirildi. Şol meclisi baglanşyk watan habarlar gepleşigindäki berilen habarlardan bir bölegi biz size Atawatyn TV YouTube kanalymyza getirdik. Ol habar näme? Siz ýen bilýäňiz. Ýagny Türkmenistan halkara uçar atlaryny tapkyrlayan açýar. Bu ören wajyp habar, köpleriň garaşan habar diýip men pikir etýän. Aslında bizim kanalımızı, bizim Atawatyn Türkmenistan'ın hatamı izleyenler bilýärler. Men dün yolda gelen wagtym watan başlany meşgul boldy. Özüm ulaglan ýerdim bolýar. Radiodan watan habarlar etleşini başlamagyna bir minut galyny Atawatyn Türkmenistan'ın hatamyna bir post paylaşdym. Şu postda näme diýetdik? Atawatyn Türkmenistan halkara jurnalynyň Atawatyn Türkmenistan saytynyň ve Atawatyn TV YouTube kanaly habar berýär. 1 nokot, 2 nokot, 3 nokot. Aslında biz şu nokotları dün size doldurup getirmek istedik. Neyse bugün eken, bugün bolsa biz ben owadan uzak bir ýerde etdim. Şu habar eşitenden owa geldim, ýakyn owa geldim. Şu YouTube habar üçin şu videony ýazgy etmeye başladyk. Ondan öňçe biziň redaktorymyz Şamil habar edesine saytymyza girdi. Biziň Ejes we Jahan we olar habar paýlaşdylar. Oglum İsmail wagtda TV'den ýazgy edip YouTube kanalynda size gysaçyk bölen getirdi. Aslında dün biziň Aşgabat ofisimizde, İstanbul ofisimizde Mehri, Şamil, İsmail ve Kakacan Aşgabat ofisine garaşdy. Jahan we Ejes we biziň İstanbul ofisimize garaşdylar. Biz şu habary hemme birlikde kabul edip taýýarlap getirmekdik. Habar bugün bolar üçin size mümkin bolan şertleri bilen getirdik. Men size telefonun karşısına geçip aslında şu videonu başlatımda ýazatmaya çalışýan. Indi geleli. Bu 1 2 3 näme? Birincisi Türkmenistan halkara uçuratlaryny tapkyrlayan açýar. Yani aslında birinci nowatda Birleşen Arap Emirliklerine we Germaniýanyň Frankfurt şäherine açylýar. Benim pikirimçe, bu benim şahsi pikirim. Benim pikirimçe bu başlangıç. Häzirçe hep de bir gerek. Aslında bulum benim pikirimçe gowy var. Ören gowy täýärlen üçin biz şu adetçeli Atawatyn TV YouTube kanalymyzda, Instagram hatamyzda yürüte, yani chat rehber var habar goýmyzda. Köp okujamyz bize adet rehber var habar garaşanyny köp aýtýardy, adet rehberine başlaýar. Indi men häzir Instagram YouTube kanalymyzdaki kommentarlar okamda käbirler diýe Türkiýe ýok, ýene ordat. Tomoşaçylymyz bu bir başlangyç. Men pikirimçe nedip bolsa ingilis wagtda beýleklere de bolar diýip umyt etýär, garaşýar. Şol habarda aslında göründirsiňiz, watan habarlaryndan biziň paýlaşan bölümde göründirsiňiz. Şu teklif edilenine hormatly prezidentimize, hormatly prezidentimiz makullady. Şu teklif edilenine bütün dünýä saglyk guramasynyň maglumatlaryny we köpçülikler habar eşleşleriniň bu arada habarlarynyň berde ornuň uldugyny belen geçip bolar. Aslında biz Atawatyn Türkmenistan saýty hüküminde bizim dünýäniň beýlekli ýurtlaryny pandemiýa bilen baglanşykly habarlary, pandemiýanyň artmak bilen baglanşykly şäherler ýatyryp başlanýandan soňra biz haýsy ýurt ýatyrylýan bolsa şo barada habarlarym okujlarymyza ýetirip durdyk şu adetçeli. Bugün nädip öz ýurdumyzda da ýurdumyzda COVID-19 gelmeni öňe üçin bir näçe sanak öňe şäherleri şäherlendirme getirildi. Şu şäherlendirmeler ýoş aýrylyp gelýär. Aslında bu şu hatdaki biziň şuun bir etiremizden öňem aslında biz size baglar açylýar berdik. Başka da bir näçe sanak habarlar size berdik. Ýoş näçe
Frankfurt'tan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne başladı. Ne bazen dowamam gelir. Ne bir, iki näme? İki Moskva bilen baglaşykly, Augsburg örtük diýip bilinýän Moskwa bilen baglaşykly, Moskwa rejimine baglaşykly. Moskwa rejimi bolsa-da ne ähli aşkerlerde açyldy, ýap binalarda we ulaglaryň ähli görüşlerini häzirçe dowam etdi. Hasan Asylya, ne 1-nji iýuldan başlap, ne açyk ýerlerde ne Moskwa rejimi ýetirilýär. Ne bulan bir gowha bar. Üçüncü savarmadan ne biziň awada milli teatr foramyda ne ajaýyp oteller var. Türkmen deňiziniň kenarynda dinçalmak täýärler var. Ne şu dinçalmak täýärler üçin 15-nji maýdan başlap ne awada dinçalmak öňsürendirilýär. Ne bu üç tane habary biz size ne hasaplamadan ählisini getirdik. Mene bir gysgaçyk size bu arada bir video habary ne mümkinçilikleriň çäklerini size getirmek üçin şu video habary täýärledik. Neyip basa ertir, ne behri alparmanlı oğlanımız, gıydamız has gençliğini düşündürüp bir tavar täýärlerler. Ne hormatly tomaşaçylarymyz bizim kanalymyzda agda bolun, hükmen agda bolun, täbine hemen şawarlaryny birinji bolup siz bizim kanalymyzdan öwrenýärsiňiz. Şeýle hem jaňja düýmesine basın täbi kanalymyza bir video habar ýüklemede gön size habar ýetsin, atawatan ne bir gow habar berýär diýip. Sizem şol wagt girip de tomaşa etmek üçin alyň. Şunuň bilen gysgaçyk video habarymyzy jemleýäs. İnşallah